Bu görýän çagajyklaryň iki sany çaga Tagan agamyň agtyjaklary. Ine gel gel diýip indi maňa öwrenşip gelýärler. Gel bärik geç diýdim. Ir wagt gelen wagtlam şu çagaň dädeleri Dädesi şuny ýaly çaga atdy. Men şu saat gelen wagtlam. Men häzir Oktýabr raýonyň kommunasynda otyryn. Kommuna diýýärler bärik. Ine bu oturyşyň çagajyň. Aý tüfeleme, tüfeleme. Gör bular kamera açyryp otyryn Tagan aga. Bu ulalaryny görüşde. Barmagyňy aýyr, eliňi aşak düşür. Barmagyňy aýyr jana. Barmagyňy aýyr. O, eliňi aşak düşür. Oý jana. O, şeýdip otur o. Hä, jana. Ýany gözle, kamerany gözle. Hoppa, meniň gözle, daýyň gözle. Owa, kamerany gözle. Ana. Gör muny. Gör muny. Hoppa, berekella. Agzyňy iým agzyňy, hä, edip oturma. Berekella. Ýok, ha şeýdip agzyňy ýumma. Adyň näme jana? Howwa, ine apbak boldum. Adyň näme? Ady? Ad, hawa. Muň ady Enar. Oň ady Kerim. Tüweleme, tüweleme. Oňa dini at goýupdyrlar. Dogry, dogry. Kerim, Kerim Gurbanepes, Kerim-dä. Abdylkerim diýilýär. Hawa, dini at. Enesiniň ady bilen utgaşdyryp goýupdyrlar-da, oň ady Çynar, muň adyny-da Enar goýupdyrlar-da. Dogry. Olam käde menem ýalňyşýan şony. Öz jany. Hä inşallah iki aýakly küne diýer. Gygyryjagymyz Çynar diýibem gygyrýan, o-da gapdan gelýär özem. Iki aýakly küne diýer, urşy gider. Eliňi goýber aşak. Erti. Eliňi goýber aşak. Eliňi aşak goýber. Ha boldy, boldy. Goýber eliňi aşak. Hawa şeýdip otur. Hä. Berekella. Ýöne bar kamera gözle. Kamera gözle, başga ýeri gözleme sen indi. Şoňa gözleseň gowy düşýäň. Aý hawa, berekella, berekella. Näçe ýaşynda Enar? Aý äledi üç ýaşanak ola. Üç ýaşanak. Kerimjan näme? Ola bir iki ýaşanak gerek şol. Şu golaýdady bildirem aga şimdi. Dogry dogry. Eý Tagan agam agtyjaklary gelen wagtym Tagan agam şu taýda uçilişäň direktordy. Indi ýaşuly bolup oty sakgaly gögeripdir. Ölüm namaz okap ýör. Äý, agalaň, sowatly agalaň biri. Gel, gel, hökmän şu gün bizde bol diýseň, bärde boldum men. Bir iki ýarym diýýär, o bir ýarym diýýär. Tüweleme, tüweleme. Entek üç ýaşamandyr, olam iki ýaşamandyr. Ýaşlar uzak bolsun. Enarjan, Enarjan, gitjekmi sen bizle? Biziň öýümize gitjekmi? Berekella. Kerimem äkideýlimi? Hä, okuwa gitjekmi sen? Haçan gitjek? Ertimi? Hä, erte gitjekmi? Bolýa, ertir okuwa gideris, bolýamy? Hem bize gideris, hä? Berekella, berekella Enarjan. Heý gözüňe döneýin çaga çaga. Indi indiki nesil. Indiki nesilimiz indi biziň nähili ýaşamaly. Öz watanymyzda, öz ilimizde, öz günümizde. Ine agalamyň agtyjaklary. Agamyň agtyjagy. Görüp doýup bolmaýar. Biz çagalar dünýeden bihabar. Dünýede näme bolup geçýär, näme diller bar, nähili ýagdaýlar bar, hiç hiç zatdan habarlary ýok. Ulalşýar, ulandan soň her gaýsynyň durmuşy aýratyn bolýar, pikiri aýratyn bolýar. Nätýä Kerim? Kerim? Emziňi maňa berjekmi? Hä? Soskaňy maňa berjekmi? Soskaňy aýyrjakmy? Ýokmy? Hä? Eý Kerimjan. Eý Kerimjan. Eý berekella. Bolup oturyşyny gör. Agaň ýerine geçip otyňmy? Oý, Naram ýadapdyr, gyşardy. Enar janam gyşardy. Enar jan. Enar diýen şu enar pars dilinde de nar diýesde biz. Nar, enar. Aý howada. Onda burçda namazlygam du. Agam namaz okaýar. Aý hawa. Hoş jan, hoş. Hany hoş diý. Hoş diý. Hany Kerim jan? Kerim.